Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehman adamlar, edid vatandaşlar. Yayılımda Türkmen portalı da tanışıyorlar. Bugün bolsa tanışıyorlar gepleşimizin mehmanı, yurdumuzun Türkmen sportu teleyilminin meşhur tetgirçisi Yunus Annay. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Hoş gördük gepleşimizde. İlk öğlene vaxt tapıp gepleşimizde çağrılığımız kabul et geleniz için köp sağ olun. Bugün köyünde sizin verecek cevaplarına tezileni çekipleşimiz öğren kızıklı tomuşçularımıza da ehlimize de şertlerimiz düşünürsek Türkmen portallarına tanıştığınız, izarlayansınız etmeydi diye. Doğru mu? Yurdumuzun teyade hem haberler babatta da hemen böyle ki tiyid yani iyileşe getirmekte de yani doğru haber veriş terisilimizin birim kaydı yani. Sağ olun. Elbette şonun tanışylar aklı gepleşi var. Tanışylar gepleşimizde de 5 minutun dowamını 15'ten sual berýär. 15 sualyň ählisine dogry jogap berip ýetişdiňiz. 5 minutun dowamyny hiç hili şertimiz ýok. Size ýerite soňatmaz garaşýa. Egerde 15'tine de ýetişmek ýagdaýyňyzda ýa bolmasa wagt taýdan ýetişmetiňiz bilmeseňiz suallar bilen bile döredicilik şertem garaşýa siziň üçin taýinlany. Onu taýinleýseňiz biz wagtymyzy başladyp bilýär. Şu pursatda gözüňiziň alny taýinlysy. Aynen hem bilir diye. Yani tek yön hem kişi dünya yılmet diye. Sonra hem sual bilmege kyn yönü bildiğimizden aytsak bolar. Doğru. Başladı. Vaktimiz başlıyor. Ona şu portatta ilkinç sual şeyle logik suallar da bular. Kim medat görünýän wagty şu zat görünmeýär. Kim medat görünmeýän wagty ol görünýär. Filosof edil suat bu soraga kelleme gelene. Geçelim bunu. Devam edersin gel. 4 saniyeden bir haýwanyň aşagyna sygyjak boldular, ýöne başarmadylar. Şonda da olaryň hiç biri edilmedi diye. Näme sebäpden? 4 saniyeden bir haýwanyň aşagyna sygyjak bolup tıklyşyp durýarlar da gynra sygyp bilen akdyýar. Belki haýwan kiçidir, belki massa uludur aňyrdy. Ýöne hiç ösüniň öl bolmandyr. Şonu ýagan däl bolmaly bolýar. Ýaşagan dogry jogap. 4 saat boş avtobusa minýärler. Indiki duralgada 2 saat minýär we iň soňky duralgada 5 minýär. Sanaýaňyzdan. Ýöne avtobusda hiç hili ýolagçy ýok. Indi bu dostlaryň birisi nerede? Mahavat Türkmen portal Akşam enjamlar üçün ýörüýte goşunnysy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzeden açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we sergilerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli, ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysady toplumyň we telekeçileriň ötüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny. 4 tane dost boş avtobusa minýärler. Indiki duralgada ýene oň üstüne 2 saat minýär, iň soňky duralgada 5-de düşýär. Ýöne avtobusda hiç hili ýolagçy ýok diýär. Indi bu dostlaryň biri nerede? Buların biri yani avtobusa minmeyen bolýar da. Ýok, minni avtobusa. Minni bolýar. Minni içindekiler düşündün soňra şu avtobusda galýar da. Diýmek buny jogabym ne tahqiq bolýar da. Ýok, sebäbi ähli ýolagçylar düşündün soňra şu adam avtobusda galdy. Kim bolup biler? Ama şoför bolýar. Doğru ýetirjiniň öňünde dogry jogap berýär. Indikde var. Batly maşyny türüp barýan, öňden tok bilen horoz çykdy. Ilki nämäni basýar? Saklaýyş enjamy. Saklaýyş ýa-da tormoz basýar, dogry da.
Köp kişi diye toğu batarlı ya tabi qorada gerekrek dip şeylerek diýerler ama. Ya doğru jogap berýän. Dowam edýär. Yüze näme ýakyn? Yüze iň ýakyn zat Yüze san bolsanda 99 ya 101 bolýar. 99 ýakyn doğru jogap berýär. Bir wagtyň özünde atylyp durýar, ýörep durýar, kimde ýatanny alýar diýer. Bir wagtyň özünde atylyp durýanda, ýörep durýanda, ýöne ýatanny da alýanda näme? Ay bu suallar bir hili hasam matematik, aritmetik mi diýjek bolýanym. Bu hil maňa ýeňiler däl şu wagt. Dogry men häzir sportun taryhyndan boldy. Ya bir başga durmuşy filosofiýa diýişdi. Belki taryhdan bolady adakände bir tanışdyrma ýöne soraglar bir hil meni duýdanty ýagdaýda. Ya logik suallar tadylar. Wagty biziň stenamyzda, ýani biziň diwarymyzda atylgy durýanda, elimizde. Sagat bolýar. Ýörep durýanda. O sagat ene Sagat näme wagt dilen zat ähli zady. Doğru. Yer goýar zatda. Haýsykärde işleýärler, bir günüň dowamyny 2 sagat işleýärler. Siziň uğruňyza değişdirek sualny belli berizdi. Haýsykärde işleýän adamlar bir günüň dowamyny diňe 2 sagat işleýärler, soň işlänoklar. Ödem futbol bilen baglanşykly. Mahabat. Sizin üçin ajaýyp täzelik. Deňsiz taýsyz ýeketek katmer kafesi inni 2 bolly. Gözel awada deňiň sergin kenarynda katmerin täze nokada açyldy. Bu kafe öz owdurlygy, rahatlygy, ýakymlylygy bilen sizi haýran galyr. Inni Tomusda diýinjalmaga gidenizde siz katmerin daty tagamlaryndan ödüňe bolmasyňyz. Futbolun duşu bolýar da. Kimler boluplar? Oyunçular bolýar, derwadawanlar bolýar. Derwadawan däp, oýunçum däp. Ondan daşgary meydançada kim bar? Emin bar. Emin dogry. Diňe 2 saat işler bir günüň dowamyny. Eminlere de gaty tabyrlyk gerek. Hakyky. Sebäbi o taýdaky oyunçularyň nägirelikleri, ne sonda eminler şu towpan taklamaly. Belki demir ýa nerwem gerek oňa. Gaty dogry. Şun eminlerine bir iş ýeňiller. Gaty dogry. Bir alma agaçynda maýmyn ma? Almaga barsaň maýmyn topulýar. Nädip şol bagdan alma alyp bolýar? Demek onu Almany maýmyny şol bagdan gokuşdurmaly bolýar da. Ya beýtmeli ýa-da o tyrkada daşrakdan almaly bolýar ödümi. Belki görmüşler biler. Bu ýerde näme bir uzaklara zaňsaňmy? Awa, dogry jogap. Daşdyň alyp bolýar, daşdyň tygam düşýär. Näme üçin ýolbarslar çiğge tiýerler diýär. Ýolbarslar, gaplanlar we şoňa meňdeş wallar näme? Ýaban haýwanlaryň näme tebiýi ýagdaýda uýurlaşan belki çiğge. Ýöne ýolbarsy men eşitdim. 20 saat ýatyp 4 saat aw edýär diýip. Ha, to'g'ri. Men şunu men ýadymda. Şoň üçin eger 24 saat aw etse ol hem köp Wagtam ýok diýende. şoň üçin 4 saat ýatyp aw edýän eken 20 saat ýatyp. Dogry. Dogry jogap. Täze bir şir bilen oklar diýär. Dogry jogabymyz şol. Indi iň soňky ahyrky sualymyz şu sebäbi 5 minutymyz tamam bolup gelýär. Berde hem 10 sekundymyz garly. Iň köp diýişli saat gural. Haýsy guralla iň köp diýişken. Ne bu simfoniýa orkestrda bir äpet gowrumly edilmen dogry näme ol urdurman soň ady tadyň adyna biljekler ýöne arfa diýbatynda diýip edilmen. Awa. Arfa diýip saat gural bar o däl dogry. Diýişli. Pianino bar. Edilöde pianino ýa-da fortepiano. Meşhur kompozitorlaryň bilen Awa. Bach'ın näme bir topar tadir eden adamlar, meşhur kompozitorlar var, indi ýadyma düşdi. Gaty dogry jogap, ine aýyňyza şurtda wagtymyz tamam bolup 5 minutymyz. Jemi 10 tane sualymyza anyk dogry jogap bermegi başardyňyz şurtda. Gutlaýar söyleme. 15-den 10 nimek bu bilen gepleşigimizde ýeňil ýelpaý işler. Şu sebäpden üstünli kemraňyz bolsun. Indi mümkin bolsa ýanky diýişimi diýerler, döredicilik şertimiz garaşýar diýdik. Elbette şu şertimizden aslında utulursunuz diýip tamam etmedik ýanymyzdan ýöne barbar utaýan ýadyňyzy haýyş ederiň diýip döredicilik toparmaz bilen eýen siziň üçin bir aýratyn şert taýyldyk. O şertim bir näçe sportyň görnüşleri bolup biljek, bolup bilmejek görnüşlerini alyp bir video taýýarladyk. Şu videoda mümkin bolsa duýdansyz ýagdaýda hiç il tanış bolman gönümel tesir berdiňiz.
Elbette onun için näme delin kabul edýäňizdem şertimi. Bunu da filanşa tebe näme men bir uğrum bilen baglanrak da. Bunu tökül edebilecekmen. Dogry, sag bolun. Onda bir häzir mehribarlar ähdimiz bilelikde Türkmen portal web saytymyň edara binasyna barýar. Şu ýerde ýöretip taýynlan. Mediamda şu ýerde de gapma garşy janrlar çalt-çaltdan ýetgäp durjak da bir çylşalymly portretler garaşýa başdyna gideýin bunu. Ýörüň onu. Başdyna. Assalamu alaykum hormatly izleýär. El Clasico, Real Madrid, Barcelona, dünýäniň belki Galatkanyň ýyldylaryň jemlenýän toparlary bugün duşun geçirýärler. La Ligada 17 tapkar ine ekranda gelýär. Sergio Ramos, belki 20-nji asyryň Messi Orosul bir toparın kaptany. Ne de duşu bolsa Barcelona başlaýar. Umid edýär. Tomaşlary bir täzirli, ençime golly, ýatan çykmajak oýunlary bir tomaşa dersi. Messi, Iniesta, belki futbol tarihinin en usat oyuncuların bir topu geçirýär. Jiri meydan şaňşynda Messi ýöne derbodowan Courtois ulam usat görkezýär. Ne de Argentinaly häzirki futbolun täzine oturdum diýiler. Belki Maradona'nın täzini ne kazanmak başaran oyuncuların biri. Barcelona, Real Madrid belki bu ýerde duguşukdan utukdan meter bu oýunyň hasa many mazmuny hasam ýokary bolsa gerek. Bir tötänden Gerard Piqué Gorowski ne de soğuk günlerin bir bolu da Piqué için. Tötänden gol ödürden geçir Gerard Piqué, Real Madrid belki oyuna üstünlükle başladı. Ýöne kaçana gol wagta bar. Bir ýerde bolsa duguşuk dowam edýär. Häzirki futbol aleminin ýyldylaryň jemlenýän duguşugy, Cristiano Ronaldo, Neymar, Zlatan Ibrahimovic, belki bulary bir top adam bolmagy mümkin. Ýöne bir top bilen bular öz ustatyny görkezmeli. Ne de urgular, Zlatan Ibrahimovic nähici ajaýyp akrobatik, özüniň ne ýaşykda tekvando bilen meşgul bir ýerde ýatlaýar. Rooney, Frank Ribery, ne de Zlatan David Luiz, Braziliýalı Gorowski, olam bugün ne de Wayne Rooney. Manchester United'da nähili çempionluk kazandy Wayne Rooney. Barcelona, Zlatan Ibrahimovic, 1,94 santim ýöne Zlatan Ibrahimovic'te futbol ýoluna ýeketäk etmeýän kubok olan näme? Çempion Ligasynyň kuboky diýip. Gollandiýada çempion, Italiýa, Ispaniýa, Fransiýa. Neymar, Braziliýalara mahsus ajaýyp terherge. Bu ýerde 30-40 belki adaty futbollar, musawwalmy futbollar ýetgeşik düzgünden oýun ölýän Cristiano Ronaldo. Portugaliýa ýyllyk olamýanyň ustatyny görkezýär. 9-10 tutuş topuryň düzgünden geçipine de ajaýyp gol çydyň üstünden tamamlaýar. Oýun dowam edýär. Hüjüm gurnaýan Barcelona mehmanlar ine de boş telwede hata 1-0 öňe çykýan mehmanlar bolýar. Courtois, Çarete Galli, Gavi, belki Barcelona'nın gelecekki ýyldylaryň biri Gavi, häzirki futbol aleminiň ustat ýyldyzlaryndan bir gol önüktirip öňe çykmaşyp hata bir çykýar. Barcelona ara tapawda açýar. 2-0 ýene de Gavi. Bugün Gavi'nin günü diýip ötüge berdim käk diýen. Santiago Bernabéu stadionuna Real Madrid'de alçyranlyk bar. Yine mehmanlar hüjümleriň biri oýunyň 80-nji minutda dowam edýär. Courtois bu safar topu gaýtarmak başarýar. Duşuk bir ýerde ne de futbolun belki fantastik hareketleriň birini şaýady bolýar. Hytaý hasam tarihte da belki bularyň futbolla üstünlügi var, belki soňky ýyllar Döwlep futboluna üstünlük kazanmasalarym tarihte belki futbolun düýüm tutan döwletleriň biri Hytaý Halk Respublikasy öte geçmer. Bu doklardan gurgular bolýar, ne de döşlüň saklap, ne häzir derwodowan ne garşy-garşy gelýär. Frank Ribery edil derwodan gün 10-lyk burçundan ine de emin golun hataba alanyny ma'lum edýär. Bir öňe çykdy. Bu futbolun adaty bolmadyk. Nusawda görnüşleriň biri ýerde, ýagny düzgünler hasam çylşyly ýagdaýda ne de oyuncular meýdanyna gören haýbatly ýagdaýda emin meýdanyň merkezinde ine de zol minaraň diňinden ýöne hüjüm ören täsir ýagdaýda beýle hüjüm futbolda teýre kabat gelýän edil 4 taraf gabuly ýagdaýda erkin ýagdaýda we bu ýagdaýa karşılıklı hüjüm nähil bolar ha. Ýöne
Entege çäresi galýarlar. 4 tarafı gabawdaky ýagdaý gorog bilen topyň oturup alyp barýarlar. Ýöne beýle ne derwadowan nähil çäre görür. Kany onu açdylar. Derwadowan ne oy hüjümçi nişan alýar, demir gorog bedenli ýöne top bolýar. Has bir uzoklary meýdançaň daşyna hatda diwarın burşuna da zarba bilen deger. Gördün hemen iki topor baba teredemizde toporların düdümlerine ulu tapavut var. Oyunu dolanıp geliyor El Clasico. Real Madrid, Barcelona hatta yerleri mihmanın oyunu alkışlamaklar. Messi yine de yenici olayan Messi oluyor da. Toporunda Messi oldu onu yeniş yaran eken öte geçmek vakti yani. Bir de yine şungal futbol tomuz etmek ardı ve diye hemen Barcelona'nın şampiyonun bir yenişlerini kutlayarız. Ene Yunusaga bäsleşigimizi tamamladyk. Şertimden ýokardy ustaatlyk bilen ýerine ýetirip berdiňiz. Köp sag bolun. Mümkin bolsa sowatlarymyza geçäýliň şu pursatda. Ene ilkinji nowatda meşhur Bolt we başga da şun ýaly bir näçe brendlaryň ýeti ýüpekçe jogçylygyň adynda şeýle sowatda edil şonuň ýaly iň ýaşy arzuwlar bilen hojaňyda başgalaryňda Bostan konsertiň adynda şeýle sowat ýollapdyrlar. Katmer kafesynyň adyndan öz süýçülükleri bilen bilelikde şeýle sowat ýollaýarlar. Esasanam esasy otlanmaryň biri bolan Aziýatyl konsertörlerinden şeýle datly sowady da ýörüýte ýollapdyrlar. Sag bolun ýene bir ýola geleňiz gatnaşanyňyz üçin öýt ýürek bütünçligimizi bagy başdan aýtdylar. Näme sowatlardan he. Bir näme gollumyza gün aram beripdir sowatlara berdiňiz. Näme size de sizin kurardy we diýär. Türkmen portalyň azy bir kollektiwine ýurdumyzda da näme biz sport titulleýjileri, näme ýurdumyzda sport düsturmekde de ajaýyp gurulany spor binalardyr, ýarş geçirýär. Bularym diýmek näme Türkmen ýaşlarynyň nähip bolup, hasam bir spor ýöne çekmekde de, hemem geljekde ulu ýyldız bolup turgan bolup geçmekde de bu ähmedi bar. Ýurdumyz gülleýän, güleçen ýurdumyz bar. Näme esasan näme sport titulleýjer bolup, gahryman hormat bilen alyp barýan tiýatratyny spor düsturmek ileride uglaryň biri. Prezident peýdanyp gahryman hormat bilen alyp barýan il urtbäk ýurdy ähmet ýeşeriň ruwa şonlagyny tüýsürekden arzu edýär. Sag bolun halikamyndan belem, sizler arzu edýär, sar bolan. Hasyl bolsun ýene kullerde toýly güllerde başlaýar. Sag bolun.